Dostlar hemmä salam janyňyz sagmy. Diýip aýtýar diýýär oýun oýnaýanda gaty kän ýazdyňyz bu wideodan soň kiçiräk kolonkalar obzor edäý we dostawkasy bilen goýgun biz göreli nähili kolonkalar bar nähili kolonkalar ýok çagalarymyzy begendirjek bolýas täze ýyla diýip soraýarlar ine size obzor ine size kolonkalar Täze ýyla kiçiräk kolonkalar, öý üçin bolýan kolonkalar dostlar, bir komnadyň içinde gowy aýtýan kolonkalar dostlar. Size gelsin. Ine, islän ýeriňize dostawka bardyr, dostawkada problema ýok. I başga ýurda dostawka ýokdur, diňe Türkmenistanyň içinde dostawka bardyr. Türkmenistanyň lýuboý welaýatyna dostawka etýändiris, diňe öýüňize. Daşary ýurtda oturan ýeriňizden sargap bilýäňiz. Kartlarymyz bardyr. Rossiýa, Türkiýe, Gazagystan, Özbegistan şuň ýaly ýurtlardan oturan ýeriňizde sargap bilýäňiz. Ýöne Türkmenistanyň raýaty üçin, türkmenistanlylar üçin öýüne dostawka etýändiris. Başga ýurt üçin däldir. Ine dostlar, size kolonkalar. Ähli ýurtdan zakaz alýandyrys. Türkmenistanyň içinde öýüňize dostawka edip berýändiris dostlar. Bahalarynam bilmek üçin kommentarida ýazyň baha diýip men özüňize liçkaňyza ýörite nomerimam ýazýandyryn bahanam ýazýandyryn. Janyňyz sag bolsun.